Harasat, Aşgabatlılar özlerinin lewawy berýän meýletin ýardymlaryna polisiýanyň gatnaşmagyndan howatyr edýär. Bir ay töwre mundan ozal sebitde gopan harasatdan soň Lewap welaýatynyň öz ykbalyna terk edilen halkyna Aşgabatyň ýaşaýjylary ýaşyrynlykda iými tönümlerini we egin eşiklerini berýärler. Ýöneşeýle ýardymlaryň öňüne häkimiýetler tarapyndan päsgelçilik töredilýär. Munyň jekme-jekligi barada Azatlyk radiosynyň habarçysy gizlenlik şertlerine ýurt içinden habar berýär. Aşgabatyň ýaşaýjylary polisiýadan gizlenip hüşgärligi elden bermän häkimiýetlerden ýaşyrynlykda öz aralaryna ýygynan zatlaryny otulda Türkmenabadyň tupanyny ejir çeken ýaşaýjylaryna iýerýärler diýip habarçy aýtdy. Ugradylýan haritlaryň arasynda esasan egin eşik we ozal ulanlan haritlar bar. Galbertede Lewabyň aşlykdan kösenýän ýaşaýjylaryna çörek önümleri hem ugradylýan. Halk ilaty öz ykbalyna terk eden häkimiýetlerden has rehimli we has jomart bolup çykdy diýip habarçy aýtdy. Lewap we Mar welaýatlaryna 27 aprelde opan harasat we onuň netijeleri barada Türkmenistanyň döwlet emeldarlary we hökümet resmiýetleri bir aýa goly wagt bäri dil ýarmany gelýär. Meýletin haýyr sahabatçylar Aşgabatdan ýeberilen ýardymlaryň Türkmenawatda öz eýelerine gowuşmak üçin alad edýär. Hem de polisiýanyň ýardym kabul edýän Lewaplary ýygarlamagyndan howatyr edýär. 25-nji maýda Türkmenistanyň Kronikosy neşri Türkmenawatda tupanyny ejir çeken ýaşaýjylaryň nädip we kimden kömek alýanlyklarynyň polisiýa tarapyndan ýygarlanýanyny habar berdi. Şäherler jaýlaryny öz güýçlerini dikelýärler. Egerde guruluşyň barýan ýerine guruluşyk materiallary getirilse, öýesi polisiýanyň etrap bölümine çagyrylýar we olary nireden haýsy bahadan haýsy pulo satyn alanlygy barada düşündürüş ýazmaga mejbur edilýär diýip neşir habar berýär. Bellesek mundan ozal Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmen polisiýasynyň harasatdan ejir çeken ýylatyny ýetlenip, meýletin ýygnalýan ýardymlaryň halka paýlanmagyna böwet bolýanlygy barada habar beripdi. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümeti harasatdan bir ay gowrak ozal 19 martda Irana, harasatdan 3 gün soň 30 aprelde Awganystany, 5-nji maýda Russiýanyň Astrahan oblastyna umsanperwer ýardym ugrutdy. 7-nji maýda hökümet Özbegistana da ýardym ýebermegi teklip etdi. Ýöne bu ýardymlaryň fonuny ýurdun öz ilatyna harasatdan soňky dikeldi şişleri bilen baglykda nähildir bir döwlet himayatynyň berilip berilmeýänligi barada resmi metbuat habar bermeýär. Aşgabatyň orta mekteplerinde soňky jaň dabarasy diňe 11-nji synp we käbir başlangyç synp okuwçylarynyň gatnaşmagynda geçirilip, okuw ýylynyň tamamlanmagy münasibetli göz öňünde tutulan beýleki dabaralar dolu ýatyryldy. Türkmen häkimiýetleri global pandemiýanyň dowamynda amala aşyrýan bu çärelerini resmi düşündürüş bermeýärler. Bu aralykda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Türk kärdeşi Recep Tayyip Erdoğan bilen pandemiýa garşy görüş tagallalaryny birleşdirmegi ara alyp maslahatlaşdy. 25-nji maý dinç güni diýilip elan edilenden soň şuň mektepleri diňe 11-nji synpy tamamlayan okuwçylar we 1-nji synpy tamamlayan çäkli sandaky başlangyç synp okuwçysy geldi. Galan okuwçylar mektebe gelmedi. Bugün muallimler de öýlen saat 2 çenli işleýär diýip gizlenlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 25-nji maýda gurrun berdi. Aýdylmagyna görä mekteplerde aýdym saatlar ýerden saat 6-da ýanglanyp başlandy. Soňky jaň dabarasy saat 8:30 başlandı ve saat 10:30'a çenli dowam etdi. Mektepleriň ençemesinde okuwçylar ak kepterleri uçurdular. Soňky jaň dabarasy tamamlanandan soň 11-nji synp okuwçylary ýeke-ýekeden enatalaryna tapşyrdylar diýip habarçy belledi. Şeýlede muallimler we mektep ýolbaşçylary enatalary uçurum lentalaryny dakynan okuwçylaryň gün ortan saat 12-den soň köçede görünmeli däldigini we kafede, restoranlarda soňky jaň dabarasyny bellemeli däldigini berk tapşyrdylar. Köp okuwçylar dabaradan soň öz lentalaryny çykaran bolsa-da, şu wagt öýlen saat 3-4 töweregi şäherde uçurum lentalaryny dakynan ýekejede okuwçy göze görünmeýär diýip habarçymyz aýtdy. Ýatlasak mundan öň Azatlygyň habarçylary mekteplerde okuw ýylynyň tamamlanmagyny dabaralamak üçin geçirilen çärelerin geriminiň çäklendiriljektigi baradaky kararyň 20-nji maýda paýtagtyň bilim edarasynda geçirilen maslahatda mälim edilendigini habar beripdiler. Türkmen häkimiýetleriniň bu
çäreleri global pandemiýanyň dowam edýän mahalynda amala aşyrylýar. Bu aralykda 24-nji maýda Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen telefon arkaly söhbetdeşlik geçirip iki lider koronavirus pandemiýasyndan dolu üstün çykmak üçin ähli ýurtlaryň tagallalarynyň birleşmelidigini bellediler. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä, Berdimuhammedow Türkmenistanyň ähli mumy görüşi ıgrarlydygyny tasdiklap, işçiň halkara hyzmatdaşlygyň odaly bilen bu howpa netijeli garşy durmak maksadynda lukmançylyk ulgamynda hyzmatdaşlygyň zerurdygyny hem aýtdy. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda COVID-19 keseliniň ýokdugyny aýdýarlar. Şol bir wagtda olar bu keseliň ýaýramazlygy üçin ähli taraplaryň taýýarlygyň ýokary derejede görülendigini ençemegedek yglan etdiler. 23-nji maýda Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan Orient Tema neşri Türkmen paýtagtynda daşary ýurt diplomatlary we media serişdeler üçin briefing geçirilendigini habar berdi. Şol briefingde çykyş eden ýurduň saglygy goraýyş we derman senaty ministri Nur Muhammed Amannepesow Aşgabatda we vilayatlerde täze koronavirus infeksiýasy ýüze çykarylsa, olary bejermek üçin ýurduň ýokunç keselleri hassahanalarının düzümünde ve bölümlerinde ýörite yerlerin taýýarlandygyny aýtdy. Ol näsaglary bejermek ve izolasiýa etmek üçin hassahanaların bar bolan bölümleriniň gaýtadan gurnulandygyny hem belledi. Saglyk goraýyş ministri bu keseli ýüze çykarmak üçin ýeterlik test barlaw ulgamynyň bardygyny hem aýtdy. Çäklendirmeleri howpsuz goşatmak strategiýasy we çäklendiriji çäreleri tapgyrlaýyn üýtgetmek barada aýdylanda bolsa, Türkmenistan epidemiologik ýagdaý we beýleki ýurtlaryň tejribesini seljermek esasynda hereket etmegi meýilleşdirýär diýip ministr belledi. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistan bütün dünýä saglyk guramasynyň pandemiýanyň dowamynda beren sosial distansiýany saklamak we infeksiýadan goranmak üçin maska dakynmak ýaly esasy rekomendasiýalaryny berjay etmän gelýär. Türkmenistanyň Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Lewap we Balkan welaýatlaryna bölümleri raýatlara biometrik pasport bermek işlerini wagtlaýyn towtatdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurt içinden habar berýär. Şu günler Lewapyň we Balkanyň döwlet migrasiýa gulluklarynyň öňünde her gün 150-200 adam üýşýär. Ýöne 15-nji maýdan bäri bu ýere barýan adamlara biometrik pasport bermek işleriniň durdulandygyny aýdýarlar. Gullugyň işgärleri raýatlara daşary ýurtlara sapar etmäge ruhsat berýän bu pasportlaryň şu ýylyň oktýabryndan ýa-da 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan berilip başlanjakdygyny aýdýarlar diýip Gidleýinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 22-nji maýda gürrüň berdi. Aýdylmagyna görä migrasiýa resmiýetleri munyň sebäplerini Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Aşgabatdaky edarasynda biometrik pasportlaryň häzirlikçe gutarandygy bilen düşündirýärler. Türkmen biometrik pasportlary Ýewropada öndürilýär. Dünyada häzirki ýagdaýlar sebäpli täze pasportlar gelip gowuşmady diýip habarçy migrasiýa resmiýetleriniň biriniň raýatlara aýdan sözüni çitirledi. Habarçy bu ýagdaýyň indi adından 8 aý bäri biometrik pasport almak üçin nowatlarynyň ýetmegine garaşýan adamlaryň aglabasynyň arasynda nägileligiň döremegine sebäp bolýandygyny hem aýtdy. Şu günler migrasiýa gulluklarynyň öňüne üýşän adamlar munyň adalatsyzdygyny aýdýarlar. Migrasiýa resmiýetleri bolsa häzir kwat daşary ýurtlara çykyp sapar edip bolmaýandygyny belleýärler we howluk maň daşary döwletlere gatnawlar dikeldilýänçe siziň zagran pasport meseleňizi çözür diýip adamlary köşeşdirýärler diýip habarçy belledi. Azatlyk radiosy raýatlara biometrik pasport bermek işleriniň wagtlaýyn durdulandygy barada Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Lewap we Balkan welaýatlaryna bölümlerinden şeýlede Aşgabatdaky edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda 3 ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň ýitileşmegi bilen Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we Türkmen hökümetine ýakyn önamdar çeşmeleriň aýtmagyna görä, soňky ýyllarda gadanç gözleginde daşary ýurtlara gidýän raýatlaryň sany görnetin artdy. Türkmen raýatlarynyň hususanda Russiýa, Türkiýe, Gadagstan, Kipr ýaly ýurtlara we Arap döwletlerine iş gözleginde gitmäge, uzak möhletli ýa-da hemişelik göçüp gitmäge ýykyn edýändigi aýdylýar. Munyň bilen bir wagtda Azatlyk radiosynyň habarçy
habarçylary raýatlaryň biometrik pasportlary almak bilen bagly ýüzeýi bolýan kynçylyklarynyň ýitileşendigini indi bir ýyla golay wagt bäri habar berip gelýärler. Pasport almagy arda tapşyrmak üçin ençeme aýa çekýän uly nowatlar bilen bir wagtda dokumentleriň taýýarlanmagy we berilmegi hem ençeme aýa çekýär. Käbir halatlarda dokumentler sebäbi düşündirilmeden asla berilmeýär diýip şu ýylyň fevral aýynda Azatlygyň habarçysy Aşgabatdan habar berdi. Döwlet Migrasiýa Gullugynyň resmileri bu prosesiň näme sebäpden ençeme aýa çekýändigi barada resmi düşündürüş bermän gelýärler. Ýöne türkmenstanlaryň käbiri munyň sebäplerini pasport çykartmakdaky korrupsiýa synçylaryň ençemesi bolsa, raýatlaryň daşary ýurtlara gitmeginiň öňüni almak üçin görülýän çäreler diýip düşündirýärler.